Sonra hormatly prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ötüp barýan ýurtlar boýunça 3-nji martabadynyň geçiriljek ýeriniň gurulşy we awadanlaşdyryş işleri bilen tanışdy. Döwlet başdanmyzy bu ýerde gurulşy galynyp barýan defgalaryň çekil tatlamalary görkezildi. Hormatly prezidentimiziň başdanlygyny ýurdumyz soňky ýyllarda bir näçe halkara başlangyçlar bilen çykyş edip, paragatçylygy we durnukly ösüşi gollamagyň möhüm guraly hökmüni bir taraplyk ýörelgelerini ýygy ilerledi. Halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylyna Türkmenistanyň bir taraplygynyň Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilmeginiň 30 ýyllygy giňden bayram edilýär. Ýurdumyzyň bir taraplygy halkymyzyň belen insanperwer ýörelgelerini esaslanýan hemişelik bir taraplygymyzyň paragatçylyk, durnukly ösüş ýaly umumy adamzat gymmatlyklaryny ilerletmek babatda milletler bilelesigi bilen hyzmatdaşlygy ýygy berkitmegiň sanly wakalara beslenen şöhratly ýoluny alamatlandyrýar. 2025-nji ýylyň 11-nji aprelinde Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 79-njy sessiýasynyň 63-nji plenar mejlisinde Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgaty bolmadyk ötüp barýan döwletler boýunça 3-nji martabadyny geçirmegiň tertibine goşmasy maglumat atly kararnamaň bir agzdan kabul edilmegi ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň dünýä bilelesigi tarapyndan ikrar edilýändiginiň we olaň halkara giňişligine uly ähmiýeti eýediginiň nowatdaky beýanyny urly. Şunun bilen baglykda döwlet başdanmysy ýylyň möhüm wakalarynyň biri boljak. Bu halkara maslahatyň ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilmegi üçin ähli zerur çäreleriň görülmeligini bellädi we bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Sonra hormatly prezidentimiz ýokary derejeli halkara maslahatyň geçirilmegi bilen baglykda awada milli siýasatçylyk dolagyny ekiljek bagnahallarynyň we bede gulleryniň görnüşleri bilen tanışdy. Hadar deňdiriň türkmen böleginiň ekologiýa taýdan has arasda bolmagy bu ugurda ýurdumyzda ýygyderli durmuşa geçirilýän işiň oňy netijesidir. Hadaryň kenaryna awada milli siýasatçylyk dolagynyň döredilmegi muňa aýdyň saýatlyk edýär. Ol bu sebäpden sypagana mümkinçiliklerini peýdalanyp ony iri halkara siýasatçylyk merkezine öwürmäge gönükdirlendir. Hadar deňdiriň tämiz howaly kenaryna döredilen dolakda ýerleşdirmediň we daşar ýurtly mehmanlaryň diň almagy, bu ýeriň özgörüşli tebiği aýratynlyklar bilen tanışmagy üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Döwlet başdanmyzy täsin sypagana dolagynyň halkara maslahata gatnaşmaga geljek köp sanly daşar ýurt wekiliýetlerde ýakymly täsirleri galdyrmalygyny tap, daş töweregiň awadanlaşdyrylmagynyň, araççylyk işleriniň, ekiljek bagnahallarynyň we gulleriň bitewi sağlaşygynyň öpsün edilmegi babatda bir näçe tapşyryklar berdi.